Amerika'da ne çağılı esasana bizim menin esas çağılık döwründe owada ine urulup ötüşüp ýaly köpden daşarda oýnaýaly. Ine parklarda wagtyny geçirýäli. Ine şu wagt ine oglumyň atdy oglum bärde şu wagt dostlary her döwletden mi? Esasana ýakynda bir gadak goňşumyz göçüp geldi. Hasa bir hilde biziň men hakykatdan çağılymy hasiýatda diýdi. Bir gece çıkarken daşarda oynayan ağzında öýe ulak gelip biraz alıp daşar gitýän edi soňkarak öýe gelýär mesajy biraz alýa ýene oynamana gitýärler. Daşarda ne paýlaşyp iýýärler, daha etýärler. Şu ada häli parka gaýdan ediler, öýüň törüne oynarlar, iyi parkda oynarlar. Elbetde kompýuteriň başynda, telefonyň başynda da wagt geçirilýär. Ol hakykat. Diňe daşarda oynarlar diýsem onda ýem ýalan bolar. Ýöne köplençem parklarda çağla geçiriyor. Diňe men çağlam del. Umman Amerikanlary görseňem, umman yerli çağlary görseňem, köpsi parklarda. Şu park mı dama diýen ýalyk dol çağlardan. Yani mı dama umman daşarda çağın oynamasy gowdat. Biz emine gije çykýar, köp oýnaýar daşarda. Ine soňkarak bu ýerde de Amerikada da esas näme? Elbetde şäherlere görä ütkäpler ýöne ummalanda çağlar daşarda wagtyny geçirýär. Bu hem sağlam öweder üçin gowy saglyk üçin gowy hemine dillerini mysal üçin ýani bada olanjyk täzerek göçkeligi üçin soradym ingilis dil bilýär, ors dil bilýär, gazak dil bilýär. Başga soramadym. Ne biziň sağlamadym öz bilýän dilleri bar. Şey dip näme? Esas näme ingilis dilinde gepleşýärler we dilleriniň ösmesine de bir-birine medeniýet, kültür birini öwrenmesine de köp peýdaly. Yani sonuçta gowdat, yani dürli milletler var şu yerde. Yani Meksika'dan matdy, Yusuf'un oynayan esasanam, komşumuz. Köplen şu gösüyetlerini olan oynayıtıyla, beceriyla gösüyetlerini bir zat bolýar, mesela olan garaj var tabi. Ola yerden zadi yaşayarlı. Garajda mesela üçün, öňürek mesela üçün gösüyeti kras kıladılar, yine etdiler. Edil özümün çağlık döwrüm. Benim ovada mektebim ýanatda öýümüz, mektebim ýakynjanda. Şonuň üçin Hudaýa şükür. Umman Amerikada çağa ýetişdirmek meselesinde de ne size de gysaçyk öz tejribemi paýlaşýan. Allah näme soňram gowasyn, öňünem gowasyn, mydamada gowasyn. Hem mekşäde ne dünýäniň niýetine bolsa da, bir de näme wagtlaýyn Amerikada dünýäniň niýetine bolsa da ne çağasyna gowanmak, çağasyna beğenmek, işi besin. Her şey sağ olun.